gün sekizinji mart ähli aýal-gyzlaryň baýramçylygy. Şoň üçin hem erkekler, ýekeje gün gaýrat edeliň, nahar bişirmelem bolsa, çaý gaýnatmalam bolsa, içeri syrmalam bolsa, hatda çaga seretmelem bolsa bir gün boýnumyza alalyň. Wah, diliňden aýlananyň kakasy, oň ýaly bolsa, me, ogluňy tapypdylar-a seret! Men-ä goňşy gelinler bilen kluba konsert görmäne gitjek. Weý, arkaýyn git keýwan. Soň biz-ä gitjek. Ha, bolýa, bolýa, arkaýyn gidiberin. Ejeňem bile alyp gitgin oglum konserte. Bormy oglum? Hoý, paşana oglum meniň. Kakasy, men birki sany joramam öýe myhmançylyga getiräýerin. Weý, keýwany, aýdýanyň näme? Bu günki sekizinji mart güni 12 sanyny tirkäp gelýädiň-ä. Bolýa, ýör oglum. On iki dürli nahar bişirip, nahar bişirip bererin men saňa. Haý, tüweleme, indi bolçulyk-a. Wiý jana balam, wiý-di-di-di-di-di, gülenem bolýa, wiý jana, buşana oglum, buşana oglum, hä, ejeň gitdimi, wiý jana balam, akyllyja balam meniň, tokana oglum, tokana oglum meniň. Indi menem, hä? Hä, geleweri. Heý, salowmaleýkim. Hä, salam, oňat goňşy. Aý, ýaman däl. Nähili? Aý. Gitdimi? Hä, bu gün baýramçylykda bize taşlap gitdiler. Hä, aý, meňkem gitdi. Şeýlemi? Hawa-la. Neme goňşy? Hä. Bi, palaw nähili bişirilýär-aý? Goý, şoka çenli palaw bişirip göreňokmy? Aý, ýok, öýdäkiň bişirip berseň, men-ä bişirmelidirem öýdemok ony. Nememi, näçe kile palaw bişirjek? Aý, iki kile-le şu öz hojalygymyza bolar ýaly-la. Hä, şeý diýsene. Bu öýde näçe litrlik gazanyň bardyr-a? Neme-de, ol toý gazan. Hä, toý gazan diýsene. Hä. Şo toý gazan bolsa nätmeli diýsene? Hä. Şol ýaňky goçak toý gazanyň içine 12 litr zawut ýag guýýaň. Hawa. Aşagynam ýakyberýäň, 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 üç sagatda gowy tütedip ýak. Hawa. Haý, inn-ä bolandyr Alla. Şu Goňşymyň aýdanyna barandyr-alaýdy-da, ýaňky ýanan zawutýaň üstüne bir bedre buz ýaly suwy guýup, üstünden tüwüsini atyp goýber goňşy. Heý, goňşy, aý, sagja bol-a, ömrüň uzak bolsun-ow. Hawa-la. Men ol wara suw guýup, soňundan tüwüni atmalymka diýip ýördüm ol, hä, öňünden eken-ow, bagyşla goňşy. Hawa, öňünden, öňünden, öňündendir. Demek ol bişse men özüm aýlanyp giderin. Aý, hökman goňşy. Weý, janawaram poşana oglum. Hä, men bulara goýjak ýalyr-ow. Oňatmasaňyz. Hä, oňat. Boşana oglum. Baýramlaryňyzam gutly bolsun. Hemmäňkem bile bolsun Allajan. Maňa-da taşlap gitdiler. Şeýlemi? Neme, onsoň ol diňe taşlamagam däl. Maňa neme diýen bolýar? Hä, näme? Şu nahar bişiribilmersiň diýen bolýar. Saňa oglum. Menem git diýdim. Özüm nähili nahar bişirýänimi gör diýdim. Hä, hä. Şu üýtgeşik nahar aýtsana maňa. Öwretsen etmäň, hä? Üýtgeşik edeýin. Üýtgeşik nahar diýsene. Üýtgeşik, üýtgeşik. Çekdirme bar, bökdürme bar. Ýok, ýok, ýok. Üýtgeşiklik bolar. Hä? Çekdirmäň içine. Çekdirme bişirip bar-a. Kelem bar-a. Kelemiň et dolan ýaly edip bişiräý. Ýok-la, ony günde diýýäs-ä indi. Ýok. Wiý! Dolam edip. Hawa. O, kelem üýtgedeli. Kelem. Käşir köwüp, käşir köwüp, içine et dykaýyn. Bolýadam. Eý, ol alakalara berilýär, ho-o-how, dermanlyk diýip. Şeýlemi? Hawa, ýa, senem diýen. Wiý, onda näme? Hä. Kädiň içine. Hä. Kädiň içi diýlen bir zat ýadyma düşýär. Kädiň bara pyçak bilen telpegini aýyr. Ähä, içinem gyrdap, gyrdap, gyrdap bar et, sogan, agyr bäri zatdan dolduryp bişir. Hä, boldy şu. Içini kädiň hemme içini aýyrmaly-la. Hä, hemmesini aýyrmaly. Ýöne gapagy, daşy galmaly. Hawa, daşy galmaly. Bolýa, taňryýalkasyn, taňryýalkasyn, men gideýin. Aý, goňşy, sogan burçunam getirginiň, how. Boşana oglum, boşana, hä, bizem äje bişirelim oglum baýramçylykda. Bu gün sekizinji martda hemme kişi baýram. Goňşy? Hä? Saňa näme boldy ýüzüň ak tamda? Neme-le? Hä, näme? Gazan gelmedimi? Haýsy gazan? Neme, palaw bişirýän gazan. O gazany gutada näme işläp berseň? Waý. Näme boldy saňa, näme boldy? Bir aýda. Seň aýdyşyňy etdim. Hä. Ojak gazyp gazanymy atardym. Aha. Onsoň zawut ýagyny guýdum-da, uşagynyň ot ýakdym. Aha. Gowam tüsseledi welin bar-a. Hä. Üstüne bir bedre suw guýdum ol. Gazan ýok. Waý. Hany gazan? Bilemok, size gaýdan bolaýmasa. Aý, sen-ä bejerýäň, men hiç ýer gymyldamasam näme o taýdan. Goňşulara zat edäýdimkä? Aý, bar görüp geläý, sora ýene geldi. Neme? Kädini tap. O nähili kädi? Tamdyryň içine kädini tap. Men sen kädini göremok. Ýa gördüm-ä, gördüm-ä, ýaňy ýanyndan aýtdym. Kädini tap. Gazanyny tap. Kädini tap. Ýok, gazany tap sen. Ýa men ýaňky ýandan gaýdanyny gördüm. Ýok, şular Kädini tap. Kädi gazany size almaly. Dawaňyz näme, dawaňyz näme? Dawam borda. Şol seň diýşiň ýaly etdim. Ha, men näme diýdim? Içini aýyrdym tutuş. Diňe gabyny goýup içine-de odur-budur, hawa et, pet ol neme, ol gök-sök dykdym. Ýarym salkynam köze gömüp goýdum. Hawa. Hä, hawa üstündenem ot ýakdym. Indem kädi ýok, daş kädi. Ýokdur, ana. Menem gazanym ýok. Ýaňy sen baryp, baryp alyp gaýtdyň-a şony. Waý. Ýok, mende kädi galamok. Gazyny gözläp geldim. Indi görseň oturdurýaňyz. Ýok. Oturdurýaňyz, oturdurýaňyz. Oturdurýaňyz, köşeleme bolsun ha. Köşeleme. Yhym-bul-a. Yhym-bul janym-a meniň. Yhym-bul, yhym-bul. Yhym-bul, yhym-bul, yhym-bul. Aha, aha, yhym-bul, yhym-bul, yhym-bul. Aha, aha, yhym-bul.